Barça gelen myhmanlary toý saçagynyň başyna çagyrýas. Bu günki ýarym asyrlyk toýumyz gutly mübärek bolsun. Allajan dostumyza, doganymyza şeýle-de Döndi dädem Allajanyň özi uzak ýaş bersin. Nesip bolsa agtyklaryna, çowluklaryna gowuklaryna gonmagy Beýik Allajanyň özi nesip etdirsin. Goý içinde barçamyzyň bile bolalyň. Toýlarymyz gutly, märek bolsun, Toýlarymyz toýdur bolsun. Säher turup, sildigi çagaňy, Päkligiňde bol bizden şonça bola. Sen sanama gargyşyň agyny, Sen sagamana öreniňe monça bola. Diýip bolsa häzir gelin halypa bagşymyza, eýsem Welnazar bagşymyza häzir birnäçe haýyşlara görä, eýsem Nurberdi agam üçin barça myhmanlarymyzy hormatlap, haýyşlara görä halypalary ýörite haýyş etdik. Onda gelin Halypalar diýen aýdym bilen toýumyzy dowam edeliň. Halypalar üçin ýörite Welnazar bagşymyza Märek bolsun. geldi. Toý diýip toýda jan beren Hajyly Anna geldi. Kapyly Nurmuhammet bagşy iline ýarym berdi. Myrat Haşmaz Altyn Eşek Atyş Goç Pahyr hany Obadaşym Operator Apa Goç Pahyr hany. Çok bitdili döwran Allah Gelgeç tutup uzat ýaly Depreçilerine girdi hany Ol döwlet goý.